Dogan. Iki iş etmeli. Hem bendegi etmeli, hem namaýendegi etmeli. Allah Taala maňa saňa iki däne wezipe beripdir. Hem Allaha bendegi etmeli, öz wezaýfe şahsyýetini bitirmeli, hem jamaaň gabalynda bir zähmet çekmeli. Bu gürrüňi nirden çykarypdyrlar? Ulamalar Sure Wel Asr üçin sen kafi diýipdirler. Wel Asr, kasam bolsun ikinde. Allah kasam içip aýtýar. Innel insane lefî husr, bişek ýeriň ýüzünde her jinsi ynsan bar, bar ýok ynsanyýet, şoň hemmesi gat'an betbagtçylyga çümügilýär Allah Taala. Üç däne täkid üstüne täkid, bir Allah wel asr kasam içipdir. Soram inne biduni şek diýipdir. Lefî husr, ýene lamy täkid getiripdir. Ýagny külli küre zemin güýä ki bir gap, Allah Taala şu ynsanlary ki şu küre zemin içinde ýaşap gezipýär, şulaň hakynda üç tarap täkid üstüne täkid aýdypdyr ki şu ynsanlaryň hiç haýsyna hoşluk ýok. Ne dünýede ne ahyretde. Meger illa meger bir ýerinden bir habar gelipdir, bir adamlar bar, bir zenanalar bar, şolaň dünýe ahyreti abat boljak. Näme etmeli musulman dogan? Allahdan öwreneýli. Illellezine amenu we amilus salihat We tewasaw bil hakky we tewasaw bis sabr. Dört iş buýrupdyr Allah Taala. Dört işi bölseň ikisi bir iş, ol ikisi başga bir iş. Illellezine amenu, meger ol erkek zenany ki iman getiripdirler. Öňçe la ilahe illallah Muhammed Resulullah bardy düşün. Namaz düşünip oky, Kuran düşünip oky, imanyň dogurla. Imanyň görä, ondan sonra we amilus salihat, amaly salyh etmeli. Muňa diýerler bendegi, özüň bende bolup dursuň indi. Boldumy indi? Biz boldy edipdiris. Allah kasam göterip aýdypdu, bolmaýa, we tewasaw bil hak, jama dogryny aýtmaly. Halka dogryny aýtmaly. Bir-biri musulman dogan, musulman dogana haýyr-haýy edip, dogryny aýdyp durmaly. Dogryny kim aýtmaly? Egri edip duran adam aýtmaly. Ýalňyşyp duran adam aýtmaly. Maňa näme, özüň gowasaň bolýa, halk bilen näme işiň bar, musulman dogan, dogry Kuranda Rabbim Allah Taalanyň kasam içip aýdan kepletýär. Ondan soňra näme? Ve tevasav bis sabr. Bir-biriňi sabr istigamata çagyrmaly. Ki dogra geljek bolsaň, uzak ýol bi. Bir-biriňi istigamata çagyrmaly. Uzak ýol. Dogry durmaklyk durmaly bolsa, kynçylyklar gelýär, narahatlylar gelýär, perişanlylar gelýär musulman dogan. Allaha ýalbaryp bir-biriňi tabşyryp durmaly ki musulman dogan, biziň ganymyz pygamberiň ganyndan goý-da. Her kim bir zat diýer, emma biz istigamat edeýli. Sabr edeýli, istigamat ilki ullakan bir şert musulman dogan. Onsoň şu taýdan görde näme etmeli? Olgu bolmaly, Olgu bejermeli. Gawy bolmaly, gawulyk etmeli. Ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly. Halka görä bolmaly däl, Halyka görä bolmaly musulman dogan. Onsoň eger biz şeýtsek, şunuň berekedine dünýämiz-de abat bolar, ahyretimiz-de abat bolar musulman dogan.